Biznese başlamaly, pul tapmaly, kän işlemeli. Al näme işlemeli? Haýsy biznese başlamaly? Pul köp isirermi ýa-da men başararmyň, men oňararmyň şu zady diýen soralar size de tanış bolsa gerek. Esasen 20 ýaşlaryna olanlara tanış bolmaly. Bu sorag entek özüne bermeýän 20 ýaşlaryna olanlar kän. Yani bu sorag bu zatlaryň entek parhynda bolmaýan olanlar hem bar. Uje siz onun parhynda bolsaňyz siz ondan entek ýokarda. Siz onun adatyny diýäňiz, siz onun düşünjesini diýäňiz, siz bir rahat ýaşamagyň gelecekde rahat ýaşamagyň düşünjesini diýäňiz. Men kim? Adem Rahim Daşoz welaýatyndan paşdy 2,5 ýyldan bäri Türkiýede, İstanbulda hem okap hem işleýän. Dogry maýsam gelen wagtym wapşa kellämde şonu ýaly meňem düşünje ýokdy. Meňem kellämde günüm geçsin, aýrygym alaýyn, okuwma gideýin, öýe geleýin. Şu bir zatlar gaýtalaýyn, pul jemläýin, soň gideýin, jaý alaýyn, maşina alaýyn. Şu zatlar dogry men kellämde şu zatlar baday. Al ol pul ýöne gazanmagyň şekli diňe aýlykdan aýlyga ýaşap, şu ýerde biriniň elini işläp şoň aýlygyny alyp, özüňe dözmän jemläp, gelecekde bir maşgala guraryn zaderni o pulu jemlemek. Dogrusu şu wagtda kellämde. Ve şeýle ýagdaýda men naşno işlämsoň, iş bolanokdy kän. Şoň üçinem telefon oýnap, TikTok'a girip, Instagram'a girip kän wagtym geçirdim. Oýun oýnaýardym, futbol oýnaýardym telefonda. Kän wagtym gülüp, oýnap, mugut dopamin alyp geçirdim. Dopamin näme? Bagtlyk hormon da siz eşdensiňiz belki onu. Şu dopamin alanyna adamyň beýnisine bir signal gidip, uje dopamin berýär, bagtlyk hormonu berýär sana. Meselem onu näme de TikTok'da 2 saniye video şeýle barmagyňyz bilen 2 sekundyň içinde video geçirip otursaňyz ujal her sekund, her 3 sekunddan 5 sekundda siziň beýniňizde dopamin bardyr. Siz bagtly bolup dursaňyz, ýöne parhyny dersiňiz siziň beýniňizde wapşet şu zat zaýalap dur. Bir kitabyň bir sahypasyny ýa-da ýarym saat kitap okumak size berýän dopamini telefonyň berýäniň ýanyna hiç zatda. Şoň üçin beýnimize aýdanyp getirip bilemiz ok. Telefon elimizde, hemme ýerde elimizde. Ýolda, astanowkada, svetoforda, garaşyp durkak, metroda, hemme ýerde dogry maýsam. Şol hem beýnimiz zaýalady. Beýnimiz zaýalap dur. Menem şeýledim, hiç wagtymy näme şonda geçirip oturýardym. Soň gördüm, işde bir oglan bardy, türkmen oglan olam. Men ona haýran galadym, ol diňe işleýärdi, diňe kompýuterde işde sagat bar ýazyşy, birazrak bir sagat ýaly öz işlerini edýärdi. Öz işlerini diýdim, işlerini edýärdi kompýuterde. Soň özüniň biznesine geçip kompýuterde öwrenip biljek zadynyň maksimum derejesinde öwrenip şonu praktika edip öwrenmäge finansýady. Öwrenýärdim. Men gördüm, ol oglan sessiz ýöne men şondan köp zat öwrendim. Sere gördüm. Men näme de otyryn? O näme de otyr? Meniň ede oturan zadymyň gelecekde näme bir maňa peýdasy bar? Şu görüp oturan TikTok'daky videomyň maňa gelecekde näme peýdasy bar? Dogrymy? Ýok. Şoň netijesinde men ondan kitap alyp okan boldum. Bir zatlar öwrenen boldum. YouTube'dan videolar açyp bir zatlar öwrenen süren boldum. Kurs alan boldum. Pulumy berdim, pulumy ýitirdim men. Da kança dowam edip bilmedim. Başaryp bilmedim, sabr edip bilmedim men. Sebäbi uje belli wagt geçer meselem diýeli 10 gün 15 gün 20 gün sen öwrenip otursaň sen rezultat göremek 15-20 günüň içinde rezultat ýok. Rezultat görüp bilmäniň üçin sen ýene eleme TikTok, ýene beýniňe dopamin, mugut dopamin, ansat dopamin. Şol başlaryň ertir başlaryň uje sen soňra süýjek başlaýan wagt öwrenmege. Aga soňam gelen ok. Wapşete gelen ok. Ondan soň men Amerika gitjek boldum, viza alyp bilmedim. Garadyna Türkiýe geldim. Eyle beyle boldy, wagt geçdi, 2 ýyl geçdi we mende hiç ýeli bir uly derejede uly gowrumly bir ütköşme ýok. Meniň bir YouTube'dan gören videolarym, gaş gapdaldan okan 5-6-7 sany kitabym bir wawlyk özgörşme ýokdy, özgörme ýokdy. Meniň bu YouTube kanaly açmagymyň asl sebäbim bu. Sebäbi men köp süýşürýärdim etjek zatlarmy soňa. Köp kişi ýaly, köp kişiňden ýalňyş ýaly. Diýdim men şeýle bir zadadyň, bir video goýaýyn. Men şoň üçin etjek zatlarym aýdaýyn, sebäbi men gören adamlara men soň maskara bolmaýyn, men şeýle ulgurladım, maskara bolmaýyn diýip. Aslında şo meni iteler, şo maňa motivasiýa berer diýip YouTube kanaly açyp otyryn. Bilen
YouTube şu wagt meniň oturuşym, ses tonum, arka fonum, gapdaldan gelip duran sesler utanýan, dogry maýdan utanýan. Men ýöne bir Hoffman toşun ady adyma düşmedi şu wagt. Bir aýdan adamyň şey diýdi, ilkinji produktuňyzdan utanmaýan bolsaňyz onu diýmek giç galansyňyz diýen. Meniň utanýan şu wagt. Köp zatdan utanýan. Ýöne başlajak. Näme de bolsa şol, näme bolsa şol başlajak. Bu YouTube kanalyna näme bolar diýseňiz, meni bir adragam bolsa, bir iki baskançagam bolsa ýokary galdyryp biljek. Edil şu wagt ýagdaýyndan meni halas etip biljek bir biznes etjek. Olam digital marketing. Aslında seresini Türkiye'de bir dijital yani online iş eden adamların köpüsü digital marketingden başlan onaysın başka da daşar yurt globallardan sarasını İman Gadzi, Hormozi, Alex Hormozi başka da bir näçe digital marketing bilen özlerinin birinci baskançaklaryna başlar. Şolaryň siz eger etjek bolsaňyz birinci baskançaňyz digital marketing bolmaly diýip şolar maslahat berdim we men ýa-da yapay zeka bilen şol digital marketing ikisi goşup bir özümiň bir biznesimi etjek. Aslında bir ýok zat däl bar emme de, ýöne menem şu goşuljak. Näme üçin yapay zeka diýseňiz, yapay zeka şu ýyllarda, geçen ýylda, şu ýylda gaty össen bir tehnologiýa bolup, ondan meterem kämilleşip barýar. Men şu kämilleşen tehnologiýany öz biznesime goşjak sebäbi ýene 4-5 ýyldan soň ol mümkinçilikler ýok. Biz ýyza galan bolýar, uje ýyza galan bolýar. Onu edip başlan adamlar top levellarda, ýokary derejelerde bolýar. Şoň üçin onuň goşjak öwründen zatlanmaý. Gün kiçik vloglar etip düşürjek. Soň size görkezjek men eden işlerimi, meniň motivasiýamyň düşüşini, men özümi galdyrşym, disiplinany saklajak boluşym, käbatyny ýatdan çykaryp ýaltanyp galyşym, eden zatlarymı jik men size görkezjek. Şo meniň motivasiýamy saklar, şo meniň disiplinamy saklar, nesip bolsa. Eger sizem 20 ýaşlaryňyzda bolup şu videony dinläp oturan bolsaňyz, sizem maňa goşulyň, sizem maňa podderşka edin, sizem ýazyn, belki bile öğreniriz, belki meniň size ýa-da siziň maňa kömegiňiz deger, like basyň, komentariýa ýazyň, podpis edin. Paýahaly.